33-nji jelese ders hadisi zady talybinden nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Kalen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el kebairu el işraku billah ve hukukul valideyn ve katlun nefsi vel yeminul gamus ev kema kala aleyhi salatu vesselam. Peygamber Huda aleyhisselamın mübarek sözü Ştada kebireler diýipdir. Günahlary ulamalar iki bölüpdirler. Nebi Huda aleyhisselam ştada el kebair kebire günälerden diýip bar hem dört däne günäni ştada sanapdyr. Ibn Abbas radıyallahu anhuma'dan men bir kitapda okudum. Sorapdyrlar. Şon başga bir hadisde kebire günäleriň hakynda ýedisi bir ýerde geligli. Oňa Ibn Abbas radıyallahu anhu'dan biri soranda, näçe şi günah kebire 7 dänem diýipdir, onda 70 de bardyr diýipdir. Günah kebire diýenleri Allah tebarek we taalaň etme diýip aýdan zatlary. We şoň yzynda etseň bir azaby bir zady Hudaý tebarek we taala tarapdan şerigat tarapdan bendeleriň üstlerine töňkelýär. Şolara günah kebire diýilýär. Onda ulamalar günah kebire diýip bölüpdirler, günah sagyra diýipdirler. Bi hä palan günä ulakan günä, bu günä kiçijik günä diýip, o günäni kiçeltmeklik maksat ýok. Belki şuny düşündirmeden çyým ki, bäzem bir sürü günähler bolýar ki şo günäni adam murtekep bolýar, emma şo günäň hakynda dähretiň berekedine, Sadakaň berekedine, namazyň berekedine, şoňa meňzeş haýyr-hesenatyň berekedine şo günä näme bolýar? Allah tebarek we taala şony beduni toba maaf edip goýberýär. Emma günah kebire diýen günäleri bir adam ehýanen eger murtekep bolsa, ony hetmine-hetmin toba etmeklik gerek. Eger toba edilmese, o günäler bagyşlanmaýar. Ulakan gürrüň ştada. Om ulamalar ýene bir gaýda edipdirler. Diýipdirler ki, eger bir adam günah sagyr etse, günah sagyrany bir etdi, iki etdi, üç etdi. Günah sagyrany öwürläp, öwürläp etse, o-da kebire bolýar diýipdirler. We günah kebiräni bir adam murtekep bolupdy, yzýan toba etse, ol kebireliginde galmaýar, Allah teberek we taala maaf etýär diýipdir. Ýani iki tarapdan-da Bir tarapdan peýda, bir tarapdan zerer. Günah kebire bir adam murtekep bolup yz ýanyna halysana toba etse, Allah teberek we taala maaf etjek. Emma günah sagyra hem bu diýip bir adam bir günah sagyrany öwürläp öwürläp etse, şo näme boljak hotby-hot kebire boljak. Ez jümle näme günä? Günah sagyraň mysallary beter az ýöne. Bir günah sagyraň biri näme? Namähremi gözlemeklik. Sen ýoluň ugruna barýarsyň, gözüň bir zada düşýär, ýüregiňe düşýär, şony gözleýärsiň. Bir gözüňe düşüpdir, öwürläp gözleýärsiň, öwürläp gözleýärsiň. Şo günah sagyran öwürläp, öwürläp etmekligiň özi hotbuga şony günah kebirä tebdil etýär we şundan toba gerek ýogsam Hudaý teberek we taşyny bagyşlajak diýipdir. Emma günah kebire näme boldy? Beduni toba Allah teberek we taalaň bagyşlajaklygy. Ýani sen hesap et, o-da günä diýerler sen ot meňzetseň, sen ot Öýüňe bir sübüşçe bolup ot düşende näme, bir legen bolup ot düşende näme? O bir-birinden park etýär. Emma şu bir sübüşçe-de eger otlugynda dursa, yzynda näme etýär? Seň öýüňe ot berýär-de. O bir legen eger ot bolup bar öýüň ortasynda dökülse, yz ýanyndan söndürilse, o-da otlugynda galmaýar. Zereriň öňüne geçilýär. Şu taýdan günah sagyra diýip, ony gişik bilip-de nauzbilla, oňa jüret eder ýalak däl. Hop, indi baraýly. Nebi Huda aleyhisselam şi hadysynda dört däne günah kebiräni sanapdyr. Awwalky näme? El işraku billah. Allah Taalaga şirk getirmekdir. Allah Taalaga şirk getirmekligiň muhtelif zatlara şerigatda şoňa şirk diýipdirler. Iňki hatarnakterin şirk ki Pygamber Huda sen men Iň gaty gorkýan şirkim ummatym hakynda näme diýipdir? Ryýa diýipdir. Göz üçin bir iş etmeklik günah kebire. Göz üçin sakgal goýmaklyk. Ha sen görýärsiň amana şu wagt aýat düşýär başlaryna adamlaň. Enem, atam diýip, sylag, hormat diýip, iliň arasyndaky milletiň kefine galmajak bolup sakgal goýýar. Sakgal goýýar göz üçin. 40 günden soň sakgal syrýar göz üçin. Sakgal ulaltýar göz üçin, sadaka berýär göz üçin. Ýa sen şu wagt bäzen gynansak-da bar-da biziň aramyzda. Tarap haja gidipdir zenana. Osam şol haja gidenden soňra näme etýär? Içinde bir akja ýaglyk örtünýär. O sen kim üçin gitdiň? Hudaý üçin gitdiňmi? O Hudaý üçin gidipdirsiň. Hudaý üçin giden bolsaň, sen şu akja ýaglygyň nämä gerek? Kime bildirjek bolýarsyň? Kime göz etjek bolýarsyň? Kime şuny kökejek bolýarsyň? Eger Hudaý diýip giden bolsaň, seň şunyň näme? Şu olakan bir jaý suallaş. Ozam şu-da günah kebire. Ki bir adam eger haja gitdim men diýip haýsy bir aýal doganymyz akja ýaglyk geýse, näme üçin geýdýär? Hajylygyny bildirjek bolup geýdýär-de. Ýöne käwagt ne geýmeýärmişdigiň? Ýöne köp bir adam hem jüri geýse, geýse geýsin. Emma men haja gitýän diýip şony geýmeklik, haja gidenini belli etmek üçin şony geýmeklik, haja gidipdir-de muny geýmeýär diýdirmejek bolup geýmeklik, we şoňa meňzeş şonda yhlas bolmasa, şu günah kebire adamyň amalyny harap etjek. We şoňa meňzeş haýsy bir zat iki göz üçin edilýän bolsa, şoňa günah kebire diýilýär, şondan gaty göwräni çekmeklik gerek. Muňa diýýärler şirki bi Huda. Nebi Huda aleyhisselam bir gün Hezreti Siddik radyýallahu anhuň ýanyna aýtdy diýýär, ki Allah Tagalaga şirk getirmeklik gijäň garaňkysynda, gara garynçgaň, gara daşyň üstünde, şoň aýagynyň sesinden-de şu basyrgyly zat diýdi. Hudaý Tagala şirk getirmeklik, ýani şejere bir zerif bir zat ýani. Onuň Siddik radyýallahu anhu aglady diýýär. Ki ýa Resulallah bu günäden nähili nejat tapmak bolar? Bu günäden nähili nejat tapmak bolar? Hazreti Muaz ibn Jebel radıyallahu anh Peygamber Hudaý sallam ýanyna gabrynyň ýanyna aglap otyr dünýeden gidenden soňra. Ondan şondan Hazreti Omar geldi diýdi, "Mä ýobukike? Näme aglatdy? Näme aglap otyrsyň?" Onda şu gabryň eýesini eşitdim. Nebi Hudaý aleyhisselamdan ki entejik gözi çilledilýän iş Allah Taala şirk diýdi. We Allah tebarek we taala ahyrky aýy Kuran bir rowaýatda inende Her kim Allah Tagalaga sataşmaklyk umydy bar bolsa, imanly geçmeklik ýadynda bolsa, Allah Tagalany görmeklik ýadynda bolsa, ki hemme nygmatlardan görnüşi Hudaý Tagalanyň görmekligi, Allah Tagala näme diýýär? Femen kana yerju liqa'a rabbihi felýa'mel amelen saliha şerigata görä amal etsin we la ýüşrik bi ibadati rabbihi ahada öz Rabbynyň ybadatynda hiç kimi şerik getirmesin. Ýani näme diýdigi? Riýa etmesin. Göz üçin bolmasyn, halk üçin bolmasyn, il üçin bolmasyn. Ahyrky aýa Kuran şuň hakyny aýdypdyr. Näme aglatýar sen ony? Şul aglatyp dur meni. Entejik göz üçin edilişen şirk diýip dur. Osam şonda Pygamber Hudaý sana bir doga öwretip dur osam. Şony aýtjak bolup durdum. Bu adamzat mundan saklanyp bilmesi, olam bilmän galýaň, riýadapdyrsyň. Özüň habarsyz galýaň. Bilmän galypdyrsyň. Osam şonda Pygamber Hudaý bir doga öwretdi Siddiga radiyallahu anhu. Onda ertir agşam şuny okydy. Allahümme inni a'udu bike. Ýa Allah men saňa sygynýan. Min en uşrike bike şeý'e. Ýa Allah men saňa bilip durup şirk, men saňa entek zat şirk getirmekden we ene a'lemu bih. Men ony bilip duraýyn. Bilip durup ýa Allah saňa entek zat şirk getirmekden ýa Allah men saňa sygynýan. We estagfiruke lima la a'lemu bih. Ýa Allah bilmände men saňa şirk getiren bolsam, ýa Allah sen meni bagyşla. Bolmasa türkmençe aýt, ýa Allah men saňa bilip durup şirk getiren bolsam, ýa Allah Awunjak-döwünjek her bir şirki bolsun ýa sen meni maaf et. We ýa Allah bilmän saňa şirk eden bolsam ýa sen ýene meni maaf et. Ertir namazdan soňra we agşam namazdan soňra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şuny okymaklygy öwredipdir. Ondan şu taýdan şu günah kebire her bir amalymyzda habardar bolmaly. Ihlas şert makbuliýet. Wagty ki etýän işiň amalyň dogry, şu dogry bola bolandan soňra näme sen eger ihlasyň bolmasa Allah teberek we şony kabul etmeýär. Ondan şu taýdan hadisde gelýär, ki geçen derslerde geçdi. Hadisde gelýär, erti kıyamet gün awwal başdan üç cemaatdan hesap kitap alynjak. Biri alym, biri sahy, o biri de şehit. Her gaýsy behterin amallar şular. Alymdan Hudaý teberek we sorajak näme üçin etdiň? Şehitden sorajak näme üçin etdiň? Sahydan sorajak näme üçin etdiň? Birde, ikide, üçde, olakan üç tane hep boljak. Behterin behterin amallary eden adamlary getirjekler. Awal başdan şolardan sorajak, näme üçin etdiň? Ýa-da sen üçin etdim. Sen üçin öldürildim. Meýdanda ganym seçildi. Sen üçin berdim. Allah Teala näme diýýär? Ýalan alýarsyň. Alýarsyň. Göz üçin etdiň. Ad üçin etdiň. Abraý üçin etdiň. Magam üçin etdiň. Şöhret üçin etdiň. Düňderilip cehenneme oklanyp, şolaň Emmanyň odundan o cehennemiň ody öňküden de güýjürgejek diýipdir Hudaý takgat. Näme üçin? Şu riýa bolanlyk derek. El işraku billah. Allah Taalaga şirk getirmeklik. Iň kolakan şirkiň biri näme? Şu riýa etmeklik. Göz üçin bolmaklyk Hudaý saklasyn. Onuň şu taýdan ertir agşam şu doga gaýym bolaýly we Allah tebarek we taaladan doga edeýli. Pygamber Hudaý sana doga etdi. Allahumma tahhir kalbi minen nifak. Ya Allah men ýüregimi ikilikden sakla. We lisani minel kezib, dilim ýalandan sakla. We ameli miner riýa, ýa Allah meň amalym riýadan sakla diýip pygamber doga etdi. Ýani pygamber Hudaý şoňa hakynda doga edipdir. Ýa Allah meň amalym riýadan sakla diýip. Allah tebarek we taala towfik bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.